Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleriniň sözlerine görä şäherde ýerleşýän karantin zonasy birden boşap galypdyr. Bu ýerde COVID-19 keseliniň bolmagy guman edilen ýüzlerçe adam saklanýardy. Bu ýagdaý bütün dünýä Saglyk Guramasynyň missiýasynyň Türkmenistana sapar etmäge taýýarlanýanlygy baradaky habaryň ýygyanyna gawat gelýär. Türkmenabadyň çetindäki karantinde häzir 5 adam galdy. Galanlaryny goýberdiler diýip Liwap vilayatynyň saglygy saklaş edaralaryndäki çeşmämiz 27 aprelde habar berdi we ol bu ýerde öň 486 adamyň saklananlygyny bellädi. Adatlygyň Türkmenistandaky çeşmeleriniň we habarçylarynyň maglumatlaryna görä, Türkmenawatda COVID keteli bilen baglylykda üzgünlükde saklanýan iň uly karantin ýerleşýärdi. Türkmenawadyň ýokunç keteler hastahanasynyň giňişliginde ýerleşýän karantin koronawirusyň dünýä çal täýrap başlan wagtynda fevral aýynda düredilipdi. Habarçylarymyzyň, çeşmelerimiziň we garaşsyz media serişdeleriniň maglumatlaryna görä, hastalaryň bir bölegi esasan erkek adamlar meýdanda dikilen çadırlarda aýallar we çaglar bolsa keselhananyň içinde saklanýardy. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň Ýewropaly bilermenleriniň Türkmenistana sapar etjekdigi barada 23 aprelde ma'lum boldy. We bu Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Merýadowyň ýurtda COVID-19 bilen bagly hasap alynan ýagdaýlaryň ýokdugyny yglan etmegine gawat geldi. Türkmenistanyň Kronika näşri Türkmenistanyň häkimetleriniň koronavirus bilen keselen adamlary çetki keselhanalarda gizlemekçi bolýanlygyny habar berýär. Maglumata görä, Saglygy saklaýyş, Daşary işler, içeri işler we milli howpsuzlyk hem beýleki ministrlikleriň we komitetleriň wekilleriniň gatnaşmagyda ýygnaklar geçirilip, Türkmenistandaky ýagdaýy has amatly görkezmek üçin görüljek çäreler maslahat edilipdir. Hastalygy bolan adamlary vilayatylaryň saglyk edaralaryna wagtlaryň geçirmek kararyna gelindi diýip neşir habar berýär. Bu Türkmenabadyň karantin zonasynda adamdan 7 adamda koronawirusyň bolanlygyny belliýär. Häzirki wagtda olardan 2 sagaldy. Galanlaryny garaşsyzlyk etrawynyň ruhy hastalar keselhanasyna geçirmek planlaşdyrylýar. Häzir hastahananyň bir bölümi karantin üçin taýýarlanýar diýip Türkmenistanyň Kronikasy näşri 27 aprelde habar berdi. Türkmenistanyň ýol başçylary etketiniň ýokdugyny öňe sürmekden daşary öz tejribelerini halkara derejesinde paýlaşmagy hem isleg bildirdi. Indi bolsa ýurdun döwlet habar beriş serişdelerine salgylanmak bilen türkmen ýol başçylarynyň koronawirusa garşy alyp barýan işleriniň halkara derejesinde oňlanýanlygy barada habar berildi. Bütün dünýä Saglyk Guramasynda Türkmenistanda COVID-19-yň öňüni almak boýunça çärelere oňyn baha berdiler. Bu urdan ýurt bütün dünýä Saglyk Guramasynyň rekomendasiýalaryna aktiv eýerýär diýip SNG Today näşri Türkmen döwlet habarlar gullugyna salgylanyp 27 aprelde habar berdi. Şol gün Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde türkmen resmiýetleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky edaralarynyň wekilleri bilen duşuşy geçirildi. COVID keseliniň şol duşukda näme derejede ara alınıp maslahat edilenligi belli däl. Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky ofisinde Adatlyk radiosyna resmi jogap berip bilmediler. Edaranyň resmiýetleri günüň dowamında tapdyrmady.